Hemmäňe salam. Mähriban dostlar. Şu gün ýanwar aýynyň 29-y Käbämiň doglan güni. Ejemjan, Käbäm. Ömrüň uzyn, janyň sag, başyň dik bolsun Allajan. Şu nesip bolsa şu 24-nji ýylda Alla ýol berse bir şatjana toý etmek, şatjany öýermek nesip edip miýesser eýlesin. Hemmämize bir şu toý tutmak. Näme diýýärkäk ejem jan hemme güler ýüzüň solmasyn. Diňe diňe gowulyk arzuw edýän mam näme diýsem seň barlygyň elmydama biziň bir daýanjymyz bolýar-da. Sag bol, balajygym. Aýdanyň gelsin. Ynha, ähli balajyklarym şu wagt klýonkaň başynda, saçagyň başynda otyrlar, entäk seň ýary gelenok. Hemmesem, enşalla, agşama çenli gelerler. Hudaýjan, şu ýagşy günleri görmek hemmämize, kakaň bile bile görmek hemmämize Hudaý ýetirsin. Allajan, diňe bir ogul-gyzlaryň toýy däl, agtyklarymyzyňam toýuny görüp, çowluklaram ýüze sylmak miýesser etsin. Hemmäňize-de sag bolsun aýdýan. Dawayte wse wmeste. Doglan günüň bilen. Indi şu gün 29-njy ýanwar-a, ýöne düýn 28-nji ýanwarda. Gyzjygym Mähriňem doglan güni boldy. Mährişkam. 35 ýaş. Ýok. Otuzdan soň her bir zenan 29 ýaşaýar. Sen nädýä? Hawa. Neme, hemem janyň sag başyň dik bolsun. Neme, Mährijan, janyň sag başyň dik bolsun. S dnýom roždeniýa. Iki sany, iki sany aklam. Diňe gowluk. Mährişkam. I. Da. Aýgül jigim. Da. Hoşum. Gutlaglara kabul edýär. Azat Dönmezow aýdaýaly toýda gaçan. Balaryň doglan güni eken Azatjan. E, owa. Uzak ýaşa. Kümüş. Ha, kümüş. Kümüş gelejek. Janyň sag başyň dik bol, agtyklaryň bolup ýaşa. Allajan hiç kesel görmetsin. Amin. Hemmelerine Kümüş genje. Adyň Kümüşem bolsa, gyzyldan-a ogluň bar, çagalaň bar. Bir läpdenam agtyklaň bar, Allajan. Allajan, ine, hemmämizem ogly bar. Ýaşyň uzak bolsun, käbäm, görjegiň gowulyk bolsun, galanam aýtdaýaly. Spasiba, spasiba, spasiba. Tak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ejemjan doglan gutly bolsun uzak ýaşa görjen diňe gowulyk bolsun Allajan saçagyň elmydama giň bolsun çagalaň agtyklaň daşyň doly bolsun kakam bilen uzak ömürler ýene sürmegini arzuw edýän Urra! Ejemjan doglan günüň gutly bolsun janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun Allajan hemişe aramyzda şeýdip bolup uzak uzak ömür sürmegi arzuw edýän. Ha, okey. Käbäm uzak ýaşa. Allajan görjegiň gowy bolsun. Näme elmydama şeýdip üýşüp Hemişe gowy günlerde oturmak miýesser etsin. Ömrüň uzak bolsun, görjegiň gowy bolsun, çagalyklaryň arasynda ömrüň uzak bolup, sen entek gowy günler görmegi hemmäňize arzuw edýän. Isa nirde? Isa! Käbäm ömrüň uzyn başyň dik janyň sag teniň sag bolsun Allajan mundan has köp doglan gün. Bellemek bize nesip etsin. Yani İsa İsa diňle. Mama doglan gutly. S dnем рождения babule di. Bol seretde. Bol bol. Mama doglan gutly. Bolsana bir kamera alyp dura. Bolýar neme Abdylla. Ayşe, Ayşe Gopla koýber. Hani gopla koýber oğlum. Ha, uy Ayşe kena. Mamam can doğulanın kutlu olsun, uzak yaşa. Göreceğin gowy bolsun. Hani koy. Mamam can doğulanın kutlu bolsun, uzak yaşa. Göreceğin diňe gowy bolsun. Ýene şun ýaly maşgalada oturmak nesip etsin. Mamam can doğulanın kutlu bolsun, uzak yaşa. Göreceğin gowy bolsun. Sag bol. Uzak yaşa, canın sag bolsun. Ay vay. Hani Abdylla enem bir doğa yapacak mı oğlum? Hani? Yo abla dur tak. Ben utanıyorum. Tape, tape. Mamam can doğdun gowy bolsun. Dodun. Janyň sag bolsun. Canın sag bolsun, ömrün uzak bolsun. Sag bol. Hani bol İsa benim. Boldy. Hem abi senin etler bolýar. Azim, Azim, sikalat. Aýdym aýtdy ya. Azim. Me. Musika bolu. Bolular. Ine şeýle kesýär. Hani, hani, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ana boldy. Indi bara bir müçük bir boldy.